rahatlığındır derde dermanım sen uçince ulanadır tende aziz canım benim naçeler gana boyalıp boldular Siz bizi yaradıp şükürlere yetiren büyük Allah'ın adı bilen Assalamu Aleyküm Milli Radyo Televizyon tamaşaçıları. Umid ediyorum öz aile maşgalalarını süren feragatlıkta, vatan asudalıkta ve siyadmelliğe arzu edip abadarlıkta geçirip yönen bolsanız. Hürmetli dinleyiciler, bugünkü gepleşi öňalyk gidecek ve yarım saat sizlerin uylaryňyzyň mehmany bolajak. Men Welilay Welizada bolýan. Umid ki bu gepleşigimiziň awalından ta ahyryna deň hiç bilen bolsanız we bu gepleşigimize hemmeleриňize hoş geldiňiz aýtýarys. Hürmetli tamaşaçılar, bilişiňiz ýanak biller haftanyň bölüminde dürli mawzular we dürli programlar bilen we dürli mehmanlar bilen sizleriň uylaryňyzyň mehmany bolýarys. We bu haftanyň bölüminde hem biller bir aziz mehmanymyz bilen muhterem Muhammedullah Nazary bilen bu bernamany öňe alyp gidip barýarys. We hürmetli tamaşaçılar bile mawzuy bernamamyzy aýsak hem ijtimai yardımları insanyň öňe gidişi üçin jemgyýetde näme sebepler bar şu dogrusunda gepleşip ötýärys. We tahirin lahzaý bernamamyzda deňiç biller bilen bolanyň. Jinaby Nazary sahyp hoş geldiňiz. Teşekkür Janaby Welizada sahyp. Bulgun meni bul bernama davet eteniz üçün bir jahan spasguzarım ve hem de hemişe zindagiliňizde muwaffiq bolmaklaryňyzy arzu etýän. Bir dünýä minnettar, muwaffaq teşekkür. Haýr görüň. Özüňizden hem bir dünýä minnettar ki billeriň dawatymyzy kabul edeniňiz üçin we geleniňiz üçin Hudawan her bir kadamyňyza ahsanat we ajryn azim nasip etsin. Jinaby Nazary sahyp, birinciden öz dogryňyzda aziz tamaşaçylara we görüjilere gurrun berseňiz. Bismillahirrahmanirrahim. Büyük ve mehrevan, yeri yaradan kudreti güçlü Hudawandyň ady bilen we hem de onun Hazreti bolýan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin elden ele alınıp gelýän sünnet-i mutabarrikasine awalen Janaby Welizada sahyp we hem de görüjilere takdim etýän benami assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aleykümselam. Ve hem de ismime Muhammedullah takallus nazariyet yan özüm şul jaýda muhassil hukuk ve ulum siyasi pantun Kabulda tahsil etýän. Fiilenem semestre 7-nji şul wagtda ve özlerimiz Jawzan welaýatynyň ulsuwaly Qarqyn ulsuwalygynda zindagi etýär. Bir dünýä minnettar Jinaby Nazary sahyp beren maglumatyňyzdan. Aziz tamaşaçylar we aziz görüjiler, biller mawzumyzyň uzak gitmesek, mawzumyzyň barasynda bahs etsek, mawzumyz hem aýryp geçdim sizlere aziz tamaşaçylar. İjtimai yardımlary insanyň öňe gidişi üçin jemgyýetdedir. Şu dogrusunda gepleşip ötmelidik. Indi Jinaby Nazary sahypdan sorasak, ijtimai yardımlary, gynçylyklary hal etmek üçin näme rollar bar? Aziz tamaşaçylara we aziz görüjilere gurrun berseňiz. Awalan bizler köýeşsek ki öz zindagiligimizde piştaft etmekle götüren we biraklarymyza hemkarlyk etmeklerimiz köp bir zindagiligimizden ýazy bar we hem de bizler öz müşkilatlarymyzy we hem de öz kowmlarymyzda, öz watanlarymyzda, öz qaryalarymyzda köprak müşkiller köp şul wagtda bizler awalan baýat müşkilatlary derkesek, yani çırak haýsy rakam müşkiller bilen ortamızda ba ve eğer bu müşkilleri bizler öz ortalarımızda derketsek ve öz ortalarımızda bu müşkili tapsak bizler yaxşı şekilde bu müşkilleri öz ortalarımızda hal edebiliyoruz. Farz misal bizlerin ortalarımızda müşkilat her rakam var. Yani misal etsek biran hanavada müşkilat iqtisadi var. Biran hanavalarda müşkilat mali veya müşkilat her rakam müşkilatlar var. Ve hem de bilen öz qaryalarımızda hem müşkilatlar köp şul wagtda bizler bayat awal müşkillerimize yani tanıysak. Bu müşkilleri bizler tanıysak, bizler yaxşı şekilde rayha
halını tapıp ve yaxşı şekilde bizler bu müşkülü hal edebiliyoruz. Misal aytsak, farz misal bir qaryada, bir atrafta yani yaxşı şekilde seyrek bolmasa, yaxşı şekilde seyrek bolmasa bizler bayat öz bireklerimizin ortasında meclis etsek, bir öz bireklerimizin ortasında gurrun etsek, bahs etsek derbarı yani müşkül baradan yani qaryadarlarımız var ve mescid mollaman var ve başka yaşlılarımız var. Bunların ortasında bu müşküllerimize bahs bolsa, bu müşküllerimiz bu tariqda hal bolmak imkanatı köp. Bakın bir dünya minnettar Cenab-ı Nazari Sayıp veren malumatımızdan hava aziz tomaşaçılar biller hem bayat Cenab-ı Nazari'nin ayrışından göre biller bayat hem nazar bolsak, hem fikir bolsak ve ittifak bolsak. Ta ki bolsa billerin camiamız terakki etse ve pişraft etse. Ta ki biller hem fikir olmasak, ta ya ki biller ifham-ı tafhim diysek, yani birbirimizin geplerimizi tafhim, ifham et bilmesek, biller hiç vakt rüştü terakki et bilmeyiz. Şunun için biller hemmemiz biller bayat hem fikir bolsak, ta ki bolsa biller öz müşkilimizi ve öz nemelerimizi hal et biller yani. Mesela Nazari sahip aytti ki arbab-ı qariye boluyor, mulli imam-ı mescid boluyor. Her kimi ta ki mesela aysam ki bir familde öz müşkillerimizi yeki hal etbilmeyiz. Ta ki biller birbirimize aytmasak ve birbirimiz bilen gurrun etmesek, neme etmesek müşkilimizi aytmasak, şu şekilde biller müşkilimizi aytsak, biller terakki ederse ve biller hem halını tapacak bolarsa, şunun için eğer biller taqa öz içimizi özümüzü saklap yürüsek, hiç vakt biller öz müşkilimizi hal etbilmeyse. Cenab-ı Nazari sahip ayet verseniz nahil yardımlar adam içinde ona gidişi sebep oluyor. Şu doğrusuna aziz tamaşalıcılara ayet verseniz. Dürüstə, bizler öz ortalarımızda veya hem de hasatan misal verip aytsam öz xanavadalarımızda hemkarlık bolup dursa bizlerin xile öňe gitmekligimize ve pişraft olmaklığımıza sebep bolýar. Ve hem de şonun uturyn bizler öz bireklerimizin ortalarımızda bayat hemkarlık edelim ve hem de öz xanavadalarımızın ortasında ve hem de öz qaryalarımızın içinde ve öz qowmlarımızın içinde ve hasatan öz vatandaşlarımızın ortasında bayat hemişe hemkarlık bolup bireklerimizin pişraft etmekliğine sebep bolsun ve hem de bu hemkarlık bizlerin ortalarımızda bolup dursa bizler yani az tariqi yani ilim tarafta ilim ve danışmamızı bilen öňe gitmekliğiyle sebep bolýar. Farz misal berip aýtsam bir sınıfta 20 nefer şagirt bolsa, biri zibany inglisi bilýän bolsa, ýene bir riyazi bilýän bolsa we ýene bir hem kimya bilýän bolsa, bizler bu sınıfyň içinde her gaýsymyzyň öýlemimiziň müşkülimiz bar. Hiç kim yani fowqlady hemezat bilmeýär. Şonuň uturyn biri bizlere riyazi ders berse öz bireklerimizin ortasında, ýene biri inglisi bilen ýok, inglisi bilýän bayat inglisi bilmeýän ders berse, şonuň uturyn öz bireklerimizin müşküllerimizi ortalarımızda hal etsek ve hem de bizlerin bu hemkarlıklarımız bahis bolýar ki bizlerin yani iktisadımız gowy bolmasına, bizlerin tawanayi malımız gowy bolmasına hile sebep bolýar. Bizler bu iktisadımız gowy bolsa, bizlerin imkanatlarımız köp bolsa, bizler öz zindegiligimizde asuda zindegi edebilýäris ve hem de öz hastalarımızı elimize getirbilýäris ve hem de bizler zindegiligimizde eger bu rakym imkanat bolsa bizler köp bir pişraft etmekligimize sebep bolýar. Şonuň uturyn öz ortalarymızda bayat hemişe hemkarlyk we ittifaklyk bolup öz bireklerimize eğitimadymız dolup we hem de ağa ene ağa ata oğul ata we hem de öz qowmlarymyzyň ortasında şu şekilde hemkarlyk bolup dursa bizler öňe gitmekligimize we rüşt etmekligimize hile sebep bolýar. Bir dünya minnettar Cenab-ı Nazari sahip beren malumatınızdan vakiyet hem Cenab-ı hürmetli tamaşaçılar Cenab-ı Nazari sahibin ayrışına göre bir insan hiç vakt camil kemalat da fakat camil kemalat billeri yaradan kişi olmalı, Xudavand Müteal olmalı ki fakat camil kemalat ol. Ta ki biller hem nazar bolmasak hem fikir bolmasak hiç vakt biller ta Nazari sahibin ayrışına göre hiç vakt biller rüştü terakki etbilmeyiz. Şonun için biller bayat vakti ki biller kamil bir elden ses çıkmıyor hürmetli tamaşaçılar. Ta ki iki el bolmasan, üç el bolmasan. Şonun için biller bayat asli umdamız näme ittifak boluşluğumuz
bolmalygyňyz we ittihad boluşlaryňyz hörmetli tamaşaçylar. Şonuň üçin biler zindagi rozmaramyzda ittifaq, ittihad bolaly. Jynab Nazary sähip aýdyp berseňiz, näme üçin dini İslam ýardam we hemkarlygyna sözläp geçen? Şu dogusuna aziz tamaşaçylara we görüjülere aýdyp berseňiz. Durustda İslamda yani hemkarlyk barasyndan weýa pişraftlyk etmeklik barasyndan weýa näme şekilde hemkarlyk bizleriň ortamyzda geler ýanyk sözleri weýa gepleri İslamda we Kur'an şerifde we Peýgamber Hazrat Muhammed sallallahu aleyhi we sellem hem aýdyp geçen Hudawand Kur'an şerifde zikretýär ki "Ve la taawanu alal birri we taqwa." Hudawand aýtýar ki her insan yaxşı iş bolsa we yaxşı niyet bolsa we ba taqwalyk iş bolsa bulara öz birek-birekleriniz hemkarlyk edin diýär. Şonuň üçin Hudawand misal berýär ki bir jamiany misli bir bedene insan misal berýär ki şuma sizler fikir edin ki bir bedeniniz ya eliniz ya ayağınız ağrıysa hemme bedeninize zararı geliyor. Sizler iş edip bileneceksizler, rüşt edip bileneceksizler. Yani rozmara işlerinize edip bileneceksizler. Şonun türün bizler hem camialarımızda öz bireklerimize hemkarlık etsek bilen rüşt etmek sebep oluyor. Ve hem de bizlerin camialarımızda hemkarlık bolmasa ya hemkarlık bolsa da bir nefer ya iki nefer yani muhalif bolsa hemkarlyga bul baýys bolýar ki bizleriň ortalarymyzda hemkarlyk ortadan gitmekligine sebep bolýar. İslam şul şekilde misal berip aýdan Kur'an şerifden zikir bol. Belya bir dünya minnettar Jynab Nazary sähip beren maglumatyňyzdan biller hem hawa hörmetli tamaşaçylar biller hem baýat hemkarlyk etsek bir-birimizle ittifak bolsak we ta ki Hudawand hem öz aýy mübarekesinde aýdan Hazrat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde aýdyp geçen ki biller baýat bir-birimizle hemkarlyk bolsak ene o dogan ýanyk biller bir-birimizle bolsak da yani ki köp hadislerde, köp aýlarda gelen biller baýat hemkarlyk etsek bir-birimizle. Jynab Nazary sähip aýdyp berseňiz ki hemkarlygyň jemgyýetde näme faýamlary bar? Kıskaca malumat berseňiz şu dogsa aziz tamaşaçylar we görüjülere. Hemkarlyk bilen jamialarymyzda yani köp peýamlary bar we köp netijeleri bardyr ki bizleriň jamialarymyzda hemkarlyk bolup duran suratynda bizler öz müşküllerimizi yani ýaxşy şekilde we hile seri şekilde bizler öz müşkülatlarymyzy hal edip bilýäris. Eger bizleriň jamialarymyzda hemkarlyk bolmasa bu müşkülleri bizler öz ortalarymyzda hal etjek bolsak köp kynçylyk bolýar. Şonuň üçin yani bizleriň jamialarymyzda baýat hemkarlyk bolup dursa bizler öz bireklerimiziň ortalarymyzda öz müşküllerimizi aýdyp we öz müşküllerimizi bireklerimizin ortasında hal etsek we müşkülem bir nefer ýa iki neferiň ortasında hal bolmaýar. Şonuň üçin baýat bizler kança nefer jem bolup öz ağa we enelerimize, öz kowmlarymyza we öz wetendaşlarymyzyň müşküllerini hal etsek. Yani awalam bir atrafda yani bir şagirt bar eken, hile şagirt laýyk eken, bul fikir etýär ki köp zahmet etýär günlerde emma bul dehqançylyk etýär özü. Dehqançylyk eden suwa uzakdan getirýär. Her kança köş etsem bul netije beren ýok. Çünki ýeka bolanlygy türin su getirjek, ekinlerine su berjek hile müşkül bolýar. Şonuň üçin bul atrafy jawan fikir etýär ki bu şekilde men zindagiligime pişraft edip bilmeýän. Baýat öz kowmlarymyzy dawat etsek, öz kowmlarymyzyň ortasında bahs etsek bul müşkül bardyň. Çünki bul müşkül bir maňa ýa bir size de belki hemmemize bile bizler bu müşküli näme şekilde hal ederiz diýip bir şul bardyň bahs etýärler. Bahs edenden soň bir tawaffuka ýetişýärler. Bular uly qarya bolup bular ary gazmaklygy türin, joýça gazmaklygy türin plan alýarlar. Bu planda bular 3-4 gün işlenden soň bular mawfuk bolýar. Bulan hem dehqançylygy hem zindagiligi asuda bolmagy
olmaklığına sebep boluyor. Belli birden ya minnettar Cenab-ı Nazari sahip. Şu aydışınız yani hemmeciğe hem hürmetli tamaşaçılar hemkarlıkta bolmalı. Yani ittifakta bolmalı. Vakti ki bir insan ittifak bolsa, hemkar bolsa birbirine hemişe şol camiyada kamyaflığın ba şol camiye rüştü terakkide hem bol filyer. Vakti ki hemkarlık bolmasa ul camiye hemişe barbatlıkta ve hemişe ul camiye fasmanda bol filyer hürmetli tamaşaçılar. Şunun için biller bayat zindagi rozmaramızda biller öz maşgalalarımızda biller bayat birbirimize hemkar bolsak ve birbirimize tavadılay nazar etsek hürmetli tamaşaçılar. Cenab-ı Nazari sahip ayet verseniz nerede bizler yigitler içinde hemkarlık ferhengini köpeltirebiliriz? Şu doğrusunda aziz tamaşaçılara ve aziz görücülere gurun verseniz. Bizler avvalan hemkari ferhengi bayat derk etsek. Yani hemkari ferhengi nama? Hemkari ferhengi bizler bu şekilde aydı biliriz ki yani cavanlarımız veya öz qariyalarımızda cavanlar bardır ki bular iş etmek oturuyor yani her rakam kavimler bilen zindagilik ediyor. Bu zindagilik eden son bular hemmesi hem nazar bolup hem fikir bolup bular özü birakligine itimadı da olup bular yaxşı şekilde işlerini ve yaxşı şekilde hem işleri kibar bunlara peşraft alıp gidiyor ve hem de bul yani itimadlık bul cavanların itimadı bolunu oturun bizlerin camialarımızda yani yani rüşte hemkarlık ferhengi ortalarımızda köpeliyor. Cenab-ı Nazari sahip şöyle bir saval zihnime geldi. Aytıyor ki cavan bir camianın sütunu didir. Şu doğrusunda aziz tamaşaçılara ayet verseniz ne için ki camianın bir sütunu divayet biliyor ki? Şu doğrusunda ayet verseniz. Camianın sütünü aydı biliyoruz belki. Bu bizlerin avvalan bir mevzunu sizin huzurlarınızda ve görücülerin huzurlarında aydıp versem deyip bizlerin zindagiligimizin sütünü hemkari. Yani hemkarlık etmeklik. Bizler bu hemkarlık tarikten öz müşküllerimizi hal edebiliyoruz. Men şul jayda misal aysam bir kettekan dival bolsa, bu dival bidune ağaçsız bolmuyor, bidune sütünsüz bolmuyor. Şunun ötürüyle bizler zindagiligimizde hemkarlık bolsa bizler yaxşı şekilde peşraft etmekligimize sebep oluyor. Yani eğer bir divalda sütun bolmasa, bu yani tabii müşkülatların alında mukavemeti hile kem oluyor. Tabii müşkülat tabii yani zilzile oluyor veya sil oluyor. Bunların arasında eğer bir divalda sütun bolmasa, bu hile mukavemeti kem oluyor. Eğer bir divalda sütun bolup dursa, bu mukavemeti hile ziyad boluyor. Yani bir divalda sütun bolmasa siz fikir etseniz 2 yıl bolsa ama bir kettekan ambarlarda ve divallarda sütun bolsa bu imkanı köp 20 yıl 25 yıl mukavemet etse ve hem de bu hemkarlıklar yani cavanların ortasında eğer bu hemkarlıklar bolup dursa bizlerin zindagiligimizi hem peşraft edebilir, bizlerin zindagiligimizin sütünü hem bolabilir çünkü cavanlar yani camiamızın sütünü boluyor. Yani pirmet muysafitler boluyor. Bunlar yani hemkarlık yani iş hemkarlık edebiliyor ve müşkülatlar hal edebiliyor. Ama mali kımetiye cavanlar etiyor. Cenab-ı Nazari sahip veren malumatınızdan umid ki aziz tamaşaçılar ve aziz görücüler hem billerin barnamamızdan bahra alan bolsa Cenab-ı Nazari sahip ayet verseniz ya yardım ya hemkarlık bir devletin mesuliyetimin ya hemmenin mesuliyetimin. Şu doğrusunda aziz tamaşaçılara ve görücülere kıskaca malumat verseniz. Bəli, bu hemkarlık ya kömek veya yardımlık bir devletin mesuliyeti değil. Belki hem camialarımızın ve hem merdumun bile mesuliyeti. Yani devlet bizlere yani bername düzüyor, proje bername kurşuyor ve proje kurşuyor. Bizler bayat onu imal etsek. Bizler onu imal edip ve yaxşı şekilde veya dürüst şekilde onu imal etsek. Men bu arada misal etsem yani aziz görücülere ravşan olsa, vazıh olsa ve yaxşı
düşünceli bolsa deyip awalan sizler yani misal etsem yani sizler bir ketdeken şäher bolsa ol şäherde yani her kim bir seregin ortasında aşgaldanlaryny zygla gitse muny bayat günme-günden çatallyk bolup günme-günden bul çatallygyň elinden günme-günden maryz köpelse şonun ötürünem dowlat bizleriň üstlerimize yani kanun urşuyor, bizleriň üstlerimize proje urşuyor. Bayat kanun dowlatyň kanununda hemme zatlar zikir bolan. Yani ne şekilde yani şäher paklense, ne şekilde bizler raftar etsek, ne şekilde yani öz bireklerimize hemkarlyk etsek, dowlat bizlere fakat yani kanun rahnama bolýar. Ama bizler muny emal etmesek bul baýys bolýar ki bizlerin yani hemkarlyk bizlerin ortalarımızda yani ittifaklyk bolsa, zulm we sitem ziyat bolsa, şonuň üçin bizlerin dowlatlarymyz ortalarymyza kanun gurşuyor we kanun orta getirýär. Bizler baýat hemmelerimiz şol kanuny pişal kyssak we şol kanuny emal etsek we Hava, Cenab-ı Nazar bir dünya minnettar. Bilişiniz barnamamız hem ahına geçip ediyor. Umid ki sizin beren malumatınızdan aziz tomaşaçılar ve aziz görücüler hem fayda alan bolsa ta ahirin lahzadan hiç bilerini bolup duran bolsa, hasta umanda bolmadık bolsa bir dünya minnettar. Hava, hürmetli tomaşaçılar ve hürmetli görücüler, bilişiniz devlet bilen millet desek, raýat desek, ikisi bir yani derya ve balık yanak bolup bilýär. Yani balık bidun su zindagi etbilmeydir ve su hem bidun balık bimani boladır. Şonun için biller bayat hürmetli dinleyiciler ve hürmetli tamaşaçılar biller bayat köp dikkat etsek bu zatlara. Mesela öz zindagimizde, öz rozmaramızda ki mesela aysam ki Cenab-ı Nazari sahib aydı geçti ki bir tanha şäherwalinin ya şäherdarinin vazifesi da ki hemişe kesafatdanını cemlap yörese. Biller hem bay şunun üstünde tevaccüh etsek, dikkat etsek ta ki bolsa biller şäherimiz, öz atrafımız pak sutra bolar yani. Oba hürmetli tamaşaçılar ve hürmetli görücüler bilişin sanak billerin hem barnamamız asasa ahına geçip ediyor. Umid ki billerin barnamamızdan hassa umanda bolmadık bolansanız ta Cenab-ı Nazari sahipten ahirin payamına ait berse aziz tamaşaçılara ve aziz görücüler kısaca ahirin payamına ait berseniz. Ahirin payamı siz görücülerin huzurlarınıza aytıp bersem ki men bulgun hemkarlık barasından ve yardımlık barasından bahsettim. Men bunun ötürüni bahsettim ki öz camialarımızda veya öz qowmlarymyzda veya öz ağa we enelerimizde ve öz doğan we ağa we ene ata we berzendin ortasında hemkarlık bolup ve bireklerinin ortasında hemkarlık bolsun. Şunun ötürün men bul mawzuny intihab etdim ki bul hemkarlık billerin yani necadımız bolmaklygyna imkanaty var. Bizler hemkarlık bolup dursa ortalarımızda bizler köp bir müşkilatdan necat tapýarys. Bizler köp bir yani zulm we sitemlerden bizler necat tapýarys we bizler bul hemkarlık tarafından bizler biadalaty we biemniyetiden yani uzakta bolyas. Bizlerin öz ortalarımızda hemkarlık bolup dursa, bizlerin öz ortalarımızda şul şekilde camialarımızda veya vatanımızda şu rakam hemkarlık bolup dursa, bizlerin hem peşraft etmekligimize sebep bolýar we hem de bizlerin yani vatanımız we kişilerimiz adaletlik bolmak we emniyet bolmaklygyna sebep bolýar. Men şul baradan şul mawzuny intihab etdim we hem de bizlerin muvaffaqiyat we kamyap bolmaklygymyza hem sebep bolýar. Bizler yani dilimiz cem olup veya bizler asuda zindagi etsek, bizlerin imkanaty iqtisadymyz veya imkanaty maliyimiz bizlerin bolup dursa, bizler tahsil edebilýäs, bizler kesbi danyş edebilýäs, şonuň üçin zindagiligimizde rüşd edebilýäs. Awlam men şulda Cenab-ı Nazari sahib bilişçiler barnamamız hem ahına geçip ediyor. Bir dünya minnettar beren malumatınızdan. Aziz tamaşaçılar ve görücüler bilişiniz sanak billerin hem barnamamız asası ahına geçip ediyor. Umid ki billerin barnamamızdan hassa ve umanda bolmadık bolansanız ta gelecek barnamadan sizlere Allah-u Teala tapşırıyor. Her yerdeki bolsanlar hoşlukta ve sağlıkta yaşap yörenler.